Söýgülim bilen urşanymyzdan bäş aý soňra. Mekan men senden göwreli bolandyr. Näme? Näçe wagtlyk? Üç aý 13 gün boldy. Hanha gapy. Aşamyz sapy. Ilk-ä itdir, soňam sikdir. Gündiziň keýpi gije ýaly däl. Men gelnimi sylaýan heleýguly däl. Oglanlar bilen oturmana barýan. Yzymdan jaň edip ýa sms ýazyp oturma. Nirde galdyň, näme etdiň diýip. Olar-a samsyk. Öňem-ä gepimi edýärler, Mekan heleýiniň guly, Mekan heleýinden gorkýar diýip. Men senden gorkamok. Düşündiň? Posudalaram, kirlerem gelemsoň özüm ýuwaryn. Düşündiňmi? Ýöne maňa sms zat ýazma. Men senden gorkup, gorkup edemok. Men bu zatlary sylaýan, prosta seni sylap edýän. Düşündiňmi? Biderek özüňizi kiçeltmäň därow käbir gyzlara ýazaňyzda oglanlar gaýrat edip. Mysal üçin bir gyzy gördüňizmi instagramda ýa başga ýerde gowy gördüňizmi göni ýazyň salam gowmy söýgüliň bamy şo gyzyň söýgülisi bara bar bolsa bar diýer ýada seni halamadyk bolsada bar diýip biler ýada wapşe atwedem bermez. Seni gowy görenem bolsa söýgülim ýok gowmy diýer uje söýgülim ýok diýdim 90% prosent boldy seni gowy gördi ýogsam o näme üçin saňa birinji bilen atwet bermezdi ikinji bilenem söýgülisiniň ýoklugyny dokazat etjek bolmazdy. Ýa-da baram bolsa ýok diýdi, belki sen has owadan oglan bolanyň üçin. Şoň üçin gepiň gysgasy, gepi uzadamzok, wagt gidiremzok. Barmy, ýokmy? Ýok diýdimi, göni, dawaý agşam boş bolsaň, çörek iýeli, ýa-da nomeryňy ber, jaňa deýli, ondan soň seňkisiň, galany seň eliňde, men oňa goşuljak däl. Diýjek bolýanym, biderek wagtyňyzy gidirmäň däri, müň sany aladaňyz bar, işiňiz bar, pul gazanmaly, ýene gidip bir gyza bir sagat, iki sagat, bir gün, iki gün wagtyňyzy gidirmäň. No, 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 please. Gyzlar alyň horaz süýji sormak saglygyň güýji. Sorýa aklar hem garalar süýjüsi agzyň ýaralar. Sorsa sary saçlylar ýapyk bagty açylar. Horaz süýji satýaryn ýalap ýalap ýatýaryn. Horaz süýji diýip dakdyk at gyzlara-da gerek zat. Köýnegi giň jinsi dar mende sorulýan süýji bar. Ýalasaňam bolýa sorsaňam joraňa ber ýarsynam. Sormadyk çekýä arman hemme dertlere derman. Her kim horaz süýji alýa oglanlaram sorsa bolýa. Bahasy 1005 manat ol ikisine-de ýalat. Alyp ber söýgüli gyzyňa gürlemesin dyk agzyna. Horaz süýji geldi kellä kim gowy sorsa berekella.